Mektebim, ey mektebim cana can, sana bolan söýügimken, sen misli enem deyin, bakdyň maňa mehriban. Şatlykly wagtymda sen, şöhratly bagtymda sen, adam zadyň geljegi, ilm daragtymda sen. Kitap berdiň goluma, aýdym berdiň dilime, yine öňe gitmäge, ýaty taçdyň ýoluma. Bar ýaryn öňe mektep, ýol açdyň maňa mektep, bütün geljegim üçin minnetdar saňa mektep.